Salam talipten işi koyuveren datlarına iyileşmeden geldi. Tanrı da karanlık kabul olsun. Talipten iyileşenizden artı olamak kelli. Özünüzde de köp sağ olun. Salam talipten iyileşemden oradan kömürüm geldi. Sağ ol Tanrı arkasın. Salam talip illeslerden iyi veren hayır soğan geldi kömöңüz iyi veren zattanıza sağ ol Tanrı yakasın biz silan huda silasın. Allah Teala Kur'an'da aydiya. Le yenalullahu dimaiha ve la luhumiha diya. Gowca dinle şunu. Gittanimim öz mollalyňy sora wurşular ýal ayet bam ya yok mu diýip lay. Allah Teala diýär sizin edýän sadakalarynızda nähe on gan var ya diýär. Ne de on iti var ya diýär. Welakin yenaluhu et-takwa diýär. Ýöne diýär sizin ýüregiňizdäki takwa barýanlar diýär. Eger sen halis Allah üçin etmedik bolsaň sen sadakany, eýýäm şu birin günüňden eýýäm sen sadakaň nol. Düşünüp bildinmi? Emma sen hiç kime garamazdan sen din Allah'ın hakkı üçin ola talip eken kim bolsa şo bolsun, ak bolsun, gara bolsun, gyzyl bolsun, kiçi bolsun, ulu bolsun, ayal maşgaly, çağı, starik bolsun, kime sadakaň bersen, ýüregiňden bersen Allah Taala şonu kabul eder diýär. Düşündiňmi? Ol birinji maňa. Inni eger de sen bir zady bir minnet edýän bolsaň, üçünji etap. Bir zady sen minnet eden bolsaň, sen minnet eden günüňden eýýäm nol. Şoňa hiç kilek kulla temunnu aleyye islamakum diye. Men İslam kabul ettim, men sadaka verdim, men eýtdim, men beytdim diýip diye Allah Taala hiç hasanım diye minnet etmeň diye. Gaýtam Allah Taala minnet etsin size şu zatlary beren ne diye. Şu zatlar Allah berýär, hiç bennete berýän däl. Hemme zat mahluk zatlaryň bary Allah Taala mahsustur. Öz bennetiniň öňünde övünmäni de minnet etmäni de. Ana o da ýene de bir nokta düşünüp bilýärmi? Şoň üçin hiç bir adam birine bir zat berenne minnet etdigi eýýäm şo bara. Fecalnahunna haba'an mansura. Olaň diýe eden sogaplarynyň hemmesini niýe plinka diýen zat bar, tozonjugy öwürürse hiç hilik gadyr gymmaty bolmaz. Tozony zynýan goly, näşe daşy ýere de gatşan näme agram bolmanly. Şonuň edýän sogap işin minnet edäňsiň, sen eden sogaň bar, ýere de gatşan näme şeýle bir ýeňilliginden ýaňaly. Düşünüp bilýän şoň üçin hiç kim minnet etmesin eden sogabyny eden hayır ihsan işini.